Salam Atawatansibi YouTube kanalynyň mehriban müştoklary, hormatly tomaşaçylarymyz. Öňseden habar berşimi diýäli, Belarus ugruna adaty uçur gatnawlary şu gün başlaýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň Türkmenistan Belarus ugruna adaty uçur gatnawlaryny 2022-nji ýylyň 15-nji oktýabrynda başlaýar. Biletin bahasy Türkmenistan Belarus ugruna 6825 manada barabardyr. Uçur gatnawy Aşgabat Minsk Türkmenbaşy ugruna amal aşyrýar. Türkmenistan Belarus ugru boýunça goşmaça maglumat geleni biz siz bilen paýlaşarys. Eýsem häzirki ýagdaýda haýsy ugrlara adaty uçur gatnawlary dowam edýär. Häzirki döwürde Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskwa, Frankfurt we Istanbul ugruna adaty uçur gatnawlaryna dowam edýär. Dubay ugruna hepdede 2 gedek, hepdäniň duşanby we anny günleri, Kazan ugruna hepdäniň çarşembe we ýekşembe günleri, Moskwa ugruna bolsa seşembe we perşembe günleri adaty uçur gatnawlary dowam edýär. Frankfurt ugruna bolsa hepdede 2 gedek, çarşembe we şenbe günleri adaty uçur gatnawlary dowam edýär. Istanbul ugruna bolsa hepdede 4 gedek, duşanbe, çarşembe, anny we ýekşembe günleri adaty uçur gatnawlary dowam edýär. Köp sanly tomaşaçylarymyzdan şeýle sorag gelýär. Ýagny Istanbuldan Türkmenistana uçmak üçin vaksina alandygyň barada resmi nama gerekmi? Biziň alan maglumatlarymyza görä, diňe 48 sagatlyk ýeterlik. Emma ýene-de bile satyn alan wagtyňyz aviakassadan sorumaňyzy maslahat berýäris. Adaty reýslerde karantin ýokdugyny kanalymyzda tomaşa edýän tomaşaçylarymyz eýýän bilýärler. Hormatly tomaşaçylarymyz, ýokarda agzap geçen ugurlarymyz Türkmenistan aviakompaniýasynyň amal aşyrýan adaty uçur gatnawlardygyny ýene-de bir gezek belläp geçýäris. Şeýlelikde Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskwa, Frankfurt we Istanbul ugurlaryny hepdede jemi 12 sany adaty uçur gatnawlaryny amal aşyrýar. Şeýlekem ýakynda Russiýa Federatsiýasynyň SED aviakompaniýasy Türkmenistana adaty uçur gatnawlaryny ýola goýýar. Habar berilişine göre, şu ýylyň 17-nji oktýabryndan SED aviakompaniýasy Moskwa Türkmenbaşy Moskwa ugru boýunça adaty tertipde gatnawlary amal aşyryp başlaýar. SED aviakompaniýasy hepdede bir gezek adaty uçur gatnawlary amal aşyrýar. Ol hepdäniň duşanbe güni amal aşyrýar. Uçur gatnawlar Moskwadan sagat 03:30-da Türkmenbaşy şäherinden bolsa 10:05-de amal aşyrýar. Şeýlekin Belarus Respublikasynyň Belavia aviakompaniýasy öz gezeginde Türkmenistan ugru boýunça uçur gatnawlaryny amal aşyrmagy gözüňde tutýar. Bellemel zat, ýakynda Türkiýanyň Türk Hawa ýolları aviakompaniýasynyň hem adaty uçur gatnawlary başlamagyna garaşylýar. Şu ýerde bir zat aýratyn bellemek isleýäris. Türkiýanyň Türk Hawa ýolları aviakompaniýasy öň habar berişimiz ýaly hepdede 3 gezek ýörüti uçur gatnawlaryny dowam edýär. Türkiýanyň Türk Hawa ýolları aviakompaniýasynyň şu gün alan maglumatymyza görä, aviakompaniýasy 2022-nji ýylyň oktýabr aýyna öň meýilleşdirilişi ýaly hepdäniň duşanbe, anny we şenbe günlerini Istanbul Türkmenbaşy ugru boýunça dowam edip gelýär. Ýokarda hem belläp geçişimiz ýaly Türk Hawa ýollary häzirki wagtda ýörüti uçur gatnawlaryny amal aşyrýar. Bu aviakompaniýasy 2022-nji ýylyň 1-nji oktýabryndan şu güne çenli jemi 7 sany ýörüti uçur gatnawyny amal aşyrdy. Egerde Türkiýanyň Türk Hawa ýollary aviakompaniýasy hem adaty uçur gatnawlaryna başlasa, bu barada goşmaçy maglumat bereriz. Hormatly tomaşaçylarymyz, menim bolşaýaly biz size 2023-nji ýyl üçin Türkiýanyň awraly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetiripdik. Esasen 2023-nji ýyly Türkiýede bilim almak isleýän ýaşlarymyz we olaryň enatalary ol sanawy kanalymyzdan dolu tomaşa edip bilersiňiz. Şu ýerde 2023-nji ýylyň fevral aýynda Istanbul şäherine ýerleşýän Özegin Üniversitetinde başlamak boýunça goşmaçy mümkinçiliginiň gelip gowşandygyny biz size habar beripdik. Ýene bir goşmaçy habar Medipol Üniversitetinden gelip gowşdy. Ýagny siz 2022-nji ýylyň dekabr aýynyň ahyryna çenli Istanbulda ýerleşýän Özegin we Medipol üniversitetlerine ýerleşip 2023-nji ýylyň ýanwar aýynda Istanbula gelip fevral aýynda okuwa başlap bilersiňiz. Okuw ýerleşmek üçin Istanbul şäherine ýerleşýän Atawatan danışmanlyk we terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin +90 532 401 71 52 +90 530 251 36 73. Aşgabat şäherine terjime işleriňiz bolsa, onda makul hyzmat terjime merkezi size garaşýar. +993 63 78 96 73. Mehriban müştoklar, Atawatan habarlar gepleşigimizden şu gedekki sanyny size ýetirmek isleýän maglumatlarymyz şulardan barat. Gepleşigimizden indiki sanlaryna görüşýänçek, hoş sag bolun.